Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Soňky bir näçe hepde bäri Türkmenistanyň Türkmen howa ýollary kompaniýasynyň Parijiň aeroportuna amala aşyrýan uçur gatnawlary ýatyrylýar. Muňa kompaniýanyň Parijiň Charles de Gaulle aeroportunyň öňündäki belgileriniň sebäp bolanyny habar berilýär. Bu barada atlandyrylmazlyk şertini Azatlyk Radiosynyň Türkmenistan akçeşmesi 20-nji dekabrda habar berdi. Parijiň aeroportuna bolan belgileri sebäpli Türkmen howa ýollary agentligi noýabr aýyndan başlap Parija barýan we Parijden gaýdýan uçuşlaryny ýatyrdy. Parija gitmek üçin öňünden bilet alan ýolagçylaryň ähretine biletlerini ýygyna tapşyrmaklyk ýa-da ugurlaryny Türkmen howa ýollarynyň Frankfurt reýsine çalışmaklyk sorulýar diýip çeşme aýtdy. Türkmen howa ýollary kompaniýasynyň Parijdäki wekili Parij Aşgabat aralygyna meýilleşdirilen uçuşlaryň wagtlaýyn ýatyrylanyny tasdikleýär. 21-nji dekabrda Azatlyk Radiosu bu ýagdaýlar boýunça Türkmen howa ýollary agentliginiň Aşgabatdaky edarasy bilen telefon arkaly habarlaşdy. Ýöne Azatlygyň maglumat almak synaşygy başa barmady. Halkara uçuş gatnawlary barada maglumat berýän aeroport.com saýtyna Türkmen howa ýollary agentliginiň Aşgabat-Parij-Aşgabat aralygyna gatnaýan T5401 belgili gatnawynyň 14-nji noýabr 15-nji dekabr aralygyndaky ähli uçuşlarynyň ýatyrylanyny görkezilýär. Mundan ozal 2016-njy ýylyň dekabr aýynda Türkmen howa ýollaryna degişli uçur Parijiň Charles de Gaulle aeroportuna ozalky jerimelerini tölemänligi sebäpli saklanypdy. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Ortiýet Federatsiýasynyň Aşgabatdaky elçixanasynyň konsul bölüminiň öňünde uly nowatlar saklanýar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä nowata duranlaryň uly bölegi Ortiýede göçüp gitmek statusyna eýi bolmak üçin konsulxana ýüzlenýär. Bu ýerde goramaçylykly görnüşde 170-200 adam konsulxananyň howlusynda nowata durdy. Olaryň bir bölegi studentler emma uly bölegini bolsa Ortiýet ýaşamak üçin ruhsat we iş wizasyny almak üçin duran adamlardy. Ýapyljak wagty biraz galmagal dörejek ýaly boldy, emma polisiýa ýagdaýy gadalaşdyrmaga tynançdy. Duranlaryň arasynda uly ýaşly adamlar hem bardy diýip Azatlygyň habarçysy 21-nji dekabrda habar berdi. Azatlyk Radiosynyň ýene bir habarçysynyň 20-nji dekabrda aýtmagyna görä Ortiýede göçüp gitmek statusyna eýi bolmak üçin elçixana ýüz tutýan adamlaryň arasynda soňky wagtda türkmenler köp duş gelýär. Köpler hatda Ortiýetiň Hanty-Mansy regionuna hem göçüp gidýärler. Geçen hepde konsulxananyň öňüne uly awtobus geldi we onuň içine nowata duran adamlardan 20 çemesini ýüklediler. Bir näçe sagatdan soň goý berdiler. Şol adamlaryň käbiriniň gurrun bermegine görä türkmen häkimetleri olar bilen gurrundeşlik geçirip ýurtdan gitmezlige ündep edipdir. Olar tiz wagtda ýurtda bardadyň gowy boljagyny aýdypdyrlar diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy şol wakalara gatnaşan adamlara salgylanyp 20-nji dekabrda habar berdi. Türkmenistandan daşary ýurtlara şol sanda Ortiýet Federasiýasyna göçüp giden raýatlarynyň resmi sanlary el ýeterli däl. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň banklary Western Union halkara pul geçirmek ulgamy arkaly daşary ýurtlardaky studentlere pul iýermek mümkinçiliklerini täze çäklendirmeleri girizdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri şu aýyň başyndan bäri türkmen banklarynyň Western Union arkaly daşary ýurtlara pul iýerjek müşterileriň günde diňe 20 sanysyny kabul edýändigini aýtdy. Mundan öňki aýlarda Türkmenistanyň Senat Paýdarlar Täjirçilik bankyndan we Türkmenistan Döwlet bankyndan
şahamçalarından talon alan adamlar nowata durup, şol nowata göre Western Union arkaly pul iýerip bilýärdi. Inni bankdan talon alan adamlar soňra onu alıp, şol banklaryň pul iýermek hyzmatlary bolan şahamçalarından ýörite nowat kartiçkasyny almaly. Şol berilen kartiçkadaky nomere göre saňa ýene näçe günden gelmelidiňi aýdýarlar. Ýöne her gün kabul edilýän adamlaryň sany 20-den geçmeýär diýip habarçy gurrun berdi. Onuň sözlerine göre bu täze çäklendirmeler sebäpli çagasy daşary ýurtlarda okuyan enatalaryň käbiri inni dekabryň başyndan bäri pul iýerip bilmeýär. Türkmenistanyň Senat Paýdarlar Täjirçilik Bankynyň Uguzhan köçesiniň ugrundaky şahamçasynyň bank resmisi bu barada özlerinde hem hiç ili maglumatyň ýokdugyny ýöne bu çäklendirmeler bilen bir hatarda şahamçadaky Western Union penjiresiniň sanynyň hem diňe biri çäklendirilendигini aýtdy. Häzirki wagt Aşgabat şäheriniň we Ahal welaýatynyň ýaşaýjylary Western Union hyzmatlary arkaly her aýda 300 Amerikan dollaryny daşary ýurtdaky student dogan garyndaşlaryna iýerip bilýärler. Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.